Türkmenistanyň taryhyndaky ilkinji we iň gysga ömürli garaşçy jurnal Dayan şu ýyl 30 ýaşaýar. Onuň birinji sany 1991-nji ýylyň 12-nji awgustynda Moskwada Novost çapkanasyna ýygmaga berilip bir aýdan neşir edildi we Türkmenistana getirildi. Täze neşirde adam hukuklary sözi we metbuat azatlygy hemde bogulýan pikirler, täze döredilen syýasy partiýa, köp partiýalylyk il bolmak hakyna täze hörpde, täze umyt bilen gurrun edilýärdi. Täze jurnal arkasyna odun alyp gelýän ýeneňiň suratynyň aşagynaky ötünç sözi bilen başlanyp ötbiziň günämizi dogduk diýar Türkmenistan redaksiýon ýüzlenmede doklugundan gägirýänleriň, ýyljak ýerlerde ornaşanlaryň, ýaşamagy başarýanlaryň, hiç sadyň pikirini etmeýän körleriň we kerleriň adyndan ötünç sorulýardy. Dayan jurnaly diňe Aşgabatda däl. Käbir owalar da hem elden ele geçdi. Hatda onu bir kunny okumak üçin pul tölen adamlar hem boldy. Hutçu ýagdaý hem jurnalyň 2-nji sanynyň gassagy Moskwada ýok edilmegini alyp geldi. Dayan Türkmenistanlaryň erkin siyasi neşirlere nähili teşnedigini gorkozdy. Bir görnüşinden häkimiýeti gaty gorkozdy. Ýöne şol wagt biziň bilişimizden Dayan sebäpli türme wasylan adam bolmady. Dayan jurnalynyň çykanyna 30 ýyl boldy. Şol 30 ýylyň dowamynda Dayan jurnaly ýatlanyp häli şimdi agdalyp gelinýär. Sebäbi şol jurnal ören professional derejede çykarylypdy. Anonimlik şertine gürleşen yerli jurnalistin sözleri bilen aýtsak, Dayan sozal ýurtda ähli ýurtlaryň proletarlary birleşiňiň umumy şygarasyna kommunistik ideologiýa ýaýaplap çykarylan gazet jurnallary bilen biraz soň diňe bir adamyň waspyny etjek neşirleriň aralygyndaky keçijik uçgun boldy. Ýöne öňüne duran ören sözsürümli ýyllarda halkyň göwnüni ýylatjak oda öwürlüp bilmedi. Rehimsiz öçürildi. İlki bilen aýtmaly zat Dayan jurnalyny taýýarlanlar. Esasanam Muhammed Murad Salamatow şol döwrüň, ýagny jurnalistikasynyň ýokary kämilligine ýeten jurnalistdi. Şoň bilen birlikde ol Dayan jurnalyny esasan bir mesele ünsü çekdi. Ol jemgyýetiň ýagdaýy. Türkmen jemgyýetiniň ýagdaýy hem Türkmen jemgyýetini şol şertlere getiren Türkdäki siyasi wakalar, Türkdäki siyasi ýagdaýlar. Muhammed Murad Salamatow jurnal çykmadan öň Komsomolys Türkmenistan gazetine soň prezident Saparmurat Niýazowyň janyny kastetmek finansyny diýilýän iş boýunça türmäge watylan Batyr Berdiýew bilen bilişliýärdi. Öňkü daşary işler ministri Batyr Berdiýewiň türmede ýadan goşgulary soň daşary ýurtlarda çap boldy. Salamatow jurnal açmak we onu neşir etmek diýilen işiň aňyrsynda ýatan kynçylyklaryň ýarsyny hem öňünden görüp bilmeýänligini tiz boyun almaly boldy. Ýöne meýletin kömekçiler, dayanjy öz perdendiýaly görýän onlarça, belki de ýüzlerçe adam ýardamçy boldy. Olaryň köpüsi ýaş adamlardy. Ol nesil esasan prezidentiň öz rahatlygynyň tarapyna galdy. Jurnalyň mazmunundan hem görnüşýäli onuň saýlap bolan temalarynyň atlary da beýan edilýär hem täze bir metbuatyň döreýänligini buýuşlapdy. Bugun kun onuň sahypalaryna işler çap edilen adamlaryň bir näçesi ayatda ýok.
Olaryň käbiri daşary ýurtlarda zaýlandy. Şu jurnal diňe bir mesele gönükdi. Olam jemgyýet türkmen halkynyň şol döwürdäki ýagdaýy hemde türkmen döwleti. Türkmen döwleti şol döwürlerde milyon tonna paýt öndürýäsi baýdýady. Şonuň bilen birlikde milyard kub metr gaz öndürýäsi baýdýady. Şol baýlyklara seretmezden türkmen halky gatxor hem egwar ýaşady. Şonuň bilen birlikde halky bolan halka hyzmat etmeli medisina hyzmatlary, bilim pudogy hem beýleki ugrullar ören pese düşdi. Şol pese düşmäniň ähli ýagdaýlary daýanyş jurnalyna giňden beýan edilýär, özüm töwerekleýin beýan edilýär. Şu jurnalda häzirki edilşi ýaly, şu günde edilşi ýaly diňe bir adamy, bir şahsiýeti tanqid etmän, eýsem jemgyýetiň, sosialistik guruluşyň şol döwleti, halky nähili derejä ýetirendigi görkezilýär. Şonuň üçin şu jurnal häzirki döwre çenli nuska alarlykly bir ýatdan çykmaýan neşir bolup gelýär. Şonuň bilen birlikde daýanyş jurnaly ýeke dälli. Şol döwürde ine şeýle jurnal çykdy. Türkmen iyili diye, Türkmen iyili. Şonuň bilen birlikde belli oppozisiýa lideri Awdukuliýew tarapyndan çap edilen Erkin Türkmenistan diýen jurnal çap edildi. Şeýle de ýurtdan çykan belli tarihçi alim hem oppositsioner Şöhrat Kadir tarapyndan Türkmeni diye. Şonuň 1997-nji ýylyň 1-nji sany, 97-nji ýylda çykan 1-nji sany Türkmeni diye bu jurnal rus diline çap edildi. Şeýle jurnallarym bardy. Ýönüme garamazdan daýanç şolaryň ählisinden tapawutlanýardy. Sebäbi ol öz professional derejesi babatyna beýlekilerden saýlanýardy. Hemde mesele has giň hem çuň aralaşma bilen tapawutlanýardy. Hem geçen 30 ýylda näme ýetgedi? Has anygy Kesser Ýokary Sowetiniň deputatlarynyň daýanyşdaky suraty bilen şuň kümejliğiniň deputatlarynyň arasynda nähili meňdeşlik ýa-da tapawut görýärsiňiz. Azatlyk bu soragy daýanyş jurnalyny iň görýän kitaplarynyň arasynda saklaýan 60 ýaşly edebiýatçy berdi. Ýokardaky adamyň aýdýan sözüne henidem garşy bolýan ýok. Hemmeler razy diýip aşgabatly edebiýatçy güllü. Dogry, tapawut hem bar. Inni resmiler elleri depderçeli. Başlygyň sözlerini durman ýazan bolýar. Ýöne uzak saklanyp bilmeýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen kanunlary raýatlaryň öz pikirlerini erkin beýan etmäge, bir gorulýan sırlardan başga maglumatlary almaga hak hukuklarynyň bardygyny aýdýar. 2013-nji ýylda kabul edilen Medpuwat kanuny bolsa media garaşsyzlygyny gollaýar. Senzuranyada döwletiň Medpuwat işine gatnaşmagyny gadagan edýär. 18 ýaşan raýatlara bolsa habar feriştelerini döretmek hukugyny berýär. Emma bu ýurtda ýekece de garaşsyz neşir ýok. Türkmenistan dünýäde medpuwat azatlygy boýunça eň izaki ýurtlaryň hatyryna galýar. Serhesiz reportyorlar guramasy Gurbanuly Berdimuhammedow internetiň ganym düşmanlarynyň sanyny girdi. Döwlet telewizionyasy esasan bir adamy götürülemek bilen meşgullanýar we gep beşikleriniň hiliniň hem pesi üçin prezident tarapyndan ýygyderli tanqid edilýär. Näme üçin Türkmen intelligensiýasy prezident Saparmurat Niýazowyň Türkmenistany ikinji Kuweyt'e öwürürs diýen boş wadasyna eýerip demokratiýa barada, adam hukuklary hakda, ýurdun geljegi barada mesele gozgap bilmediler. Meniň pikirimçe, adam
yalan maglumata, yalan wadalara has yeňil gidiýär. Ol arzuçul bolýar. Ol gowulugyň tarapynda. Ol şol gowulugy eger özü döredip bilmese, onun hyýalyna, pikirini şoňa ymtylmak isleýär. Şonuň üçin Niyazowyň aýdan sözleri biz Türkmenistanyň ikinji kuweti döredörs diýen pikiri jurnalistler tarapyndan alınıp göterildi. Hatta şeýle bir jurnalistler boldy. Türkmen halky süýjü keselinden horlanor. Ýagny Türkmen halky köp ýer. Köp süýjülükleri kabul etmeli bolar. Her hili şirin şekerdatlar gat köpeýmeli bolar. Eti köpeýer. Şoň bilen birlikde de Türkmen halkynyň ganyny süýjülük keseliniň döremegi mümkin, Türkmen halkynyň semiremegi mümkin, Türkmen halky semizlikden ejir çeker diýen jurnalistler boldy, şeýle diýip çykyş etdiler. Görüşimiz ýaly häzirki döwürde Türkmen halkyna ol etedel, hatta arasy agyz suwy da ýetenok. Ýöne gynansa bizim jurnalistlerimiz şoň bilen birlikde öňde barjy inteligensiýa, hakykata Türkmenistanyň öňünde duran kynçylyklara däl, eýsem Niyazowyň aýdýan boş wadalaryna, bolsadylaryna ýan berdiler. Şonu golladylar, hem şonuň tarapynda boldular. Türkmen häkimetleri şeýle seredilene dayanç bilen bile söz medpuat azatlygyny bir wada sarlançokda bogmagy başardylar. Ýöne soňky ýyllarda iýişçiňleşen türkmen aktivistleriniň sosial ulgamlardaky çykyşlary halkyň söz medpuat pikir beýan etmek islegleriniň ölmänligini görkezýär.